Almanı akı bilen, yanıda yaprağı bilen. Almanı akı bilen, yanıda yaprağı bilen. Men yarım hat yazadı, kiçkine parmağı bilen. Men yarım hat yazadı, kiçkine parmağı bilen. Bağda uçrattım seni gül, bağda uçrattım seni. Bağda uçrattım seni gül, bağda uçrattım seni. Her zaman da bir kara gözünge örgettin beni. Her zaman da bir kara gözünge örgettin beni. Özümsen, özümsen, kara akışmış üzünsen. Kara parayın kızlarına en sarısı üzünsen. Özüm sana özümsen, kara akışmış üzümsen. Kara parayın kızlarına en sarısı üzünsen. Sen, üzümsen, kara akışmış üzünsen. Kara parayın kızlarına en sarısı üzünsen. Üzüm sana üzümsen, kara akışmış üzümsen. Kara parayın kızlarına en karası üzünsen. Aşırı devam ediyor.
Okay. Okay. Let's go. Elleri yukarıda. Haydi. Let's go, let's go.
поезд ушел. Мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем столик и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, ой, загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажи прямо, ты не умеешь пить. Но как мне красиво лечиться одному, но лучше все коллективом выпить по чуть-чуть и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, доступно точно. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, ой, загуляю. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, доступно точно. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, ой, загуляю. Лизинка! Лизинка! Аритер Жошя! Класса Саркердешре! Eller yukarıda devam ediyor. Stop. Hemme jamil ünsüriyas mehribanlar hadir. Maqsadın ensi mekanın adından
konkurs urnayas. Häzir 3 tane saat gider. Kim gowtan setse şol saatda da mekanyň adyndan 50 manat bayrak bar. Doğrudan mekan. Häzir ýöretetiň üçin dowam edýäs. Konkurs kim gowtan setse 50 manatyň eýesi bolýar. Taýinmi Dewletçan? Paýakyly tansy edýäs. Sigirtler gaýda. Dowam edýäs ýerler ýoklardy. كلمني وقال لي انزلني رايحين نسهر احنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب طلبت عصير ما انا مش بشرب ما طلعش عصير انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام انا مش لاقي تليفوني يا جماعه بيرن هناك ما تجيبهولي يا جماعه سالح يا جماعه انا شكلي كرهت تفوقوني حد يجيب الولاعه ما حد يجيب الولاعه يا جماعه حد يوقف السماعه مش عارف ابص في الساعه Stop. Ne şurada, ne şu gelene cevap. Ne şu gelene cevap almalı. Şurada da 2 saniye gis. Mikrofonu koyundan aç onundan. Men deskeýden gıyla bak, gel gıyla ne. Yok koynuklu gıylar. 2 gel. Ne şu gelene. Şurada da bu daýsy wata, daýsam şu. Şula ağası. Şu koynuk ağası mı? Gel, insi mi? Ay böyle ağası olsun, insi olsun. Gel. Indi saqdan biraz giyin geldi yas. Mekan kaçma. Gelin ayttın mı berin? Yok aldım mı ne aldım. Tuvalama. Ine dur, ine 2 kız. Gel nece nira kaç gittin gel ha. 50 madın iyisi olmakka tan satın qowtan satsan boldy. Saqdan giyin geldi yas, qalalarımız saqdan giyin geldi yas. Dine 4 tan sedýärdir, bolýarmy? Baýly. Murata 50 mat koydular görüşde ağamy. Adyň näme? Won çıkar on 50 mat, taýda ýene goýberýäs. Baýly. Bu gelnece belki 100 manada kanagat edýänler. Ne durdu ne? Won adından 100 goýsana ýagam 50'den. Mikrofonu öňüne aç gaçan kesdi da. Ýanydaklar aýt. Ýanydaklar. Murad ağamy bilen kim tans edýän? Şu Murad ağamy bilen. Kim Ayal maşgul. Ine gel. Geljem näme? Gelnejem görmesin kimden setedi. Durunda gaýta dowam edýäs. Gaýta saýla. Won adından dowam edýäs. Paýakyly. Owadan sağlara. Maestro. Emejäň tans edermeli. Ine aýt sorama.
ol. Adı näme diýdiňiz şu agamyň? Ay Murad aga öňüne çykjak ýok ekan maňa. Murad aga, al 50 madan nesibesen. Ene 50 madan. Nesibesen. Ene biz qıraat şekli ýa solýar Murad aga. Ene sen açyk diýinjiň al. Şu gelneje boldy sen al berdimi 50 mad aldy, 50 mad aldy. Baýly. Ene şu gelneje gelsin, şu gelneje dur. Baýly. Ýaşyl könekli. Baýlyja. Sahnan azıcık giňeldirin mehruwarlar. Sahnan azıcık giňeldirin giň ozy owadan görnýär. Murad aga, bir man siz garaşýaňyz, garaşyňyz ne? Şu iki gyz oynasın. Şu gelneje gelneje oynajak dämi? Men sana 50 mad alyp berjek boldum, sen oynaň aga. Syýomkalar azıcık giňeldirin syýomkalarga çöpdüriň, destan videosynda owadan paýlap berýär. Boldumy? Paýakyla dowam edýär sonra. Şu iki gyz ýaşyl köýnek 3 oýnaýar. Galan hiç boşulmady. Indi näme tat? Zar berýär ýene-de. Zar berýär. Dowam edýär, sen çarpyp durýas mehribanlara. El çarpya. Şu gelneje diýe Wafajan, şu gelneje başlýardy. Maňa diýe sal dogry gelenok bir özekçe goýup bersen. Baýly. Mendin sen bir minut. Şu sahnany giňeldirin mehruwarlar haýsydyr. Ýene-de bir teklip bar. 50 manadan 100 manat boldy. Ýagny Gowada etragyndan gelen agamyz elbetde kim? Azat. Azat agam diýenim goşmaşa plus premiýa berýär. Ene şol agam destan video Gowada arkaly eter bermese birden. Durun 50 mada bereli. Aha. Şu üçsünün haýsyny beri adyňyz näme? Nurana. Gulzada. Gelneje ady näme? Dilnaz da bizim Türkmen dilimizde. Dilnaz da. Nurana üçin el çarpýas. Aha el. Tomoşa diýerler el çarpyň iýiçmägeligi da o. Bir man garaşyň ha. Sizin Gulzada üçin el çarpýas. Wo. Dilnaz gelneje üçin el çarpýas. Ene. Ay, sağ ol, jovala. Alaksy. Ordam şuna bersem, ordamy? Ya, dur. Şunu, şu sestra berel şunu. Bravo, el çarpyş eşdilenok. Alaksy. Inni utulan bilen uçağın geliyor. Hemme zat. Indi ona wagt barynda korkma halk teklibi diýär. Indi özbekçe saat bolsa men utýan niýe gelnejeler. Şoň üçin häzir Gowada etrabyna gelen Azat dämi? Bar. Azatyň adyny 50 mat. Suatlar utduma. Bayragay. Yok, indi hal belli däl Aratjan agam. Gelneje utdy, sestra utdy, Dilnaz utdy. Boldy. Sen Ona yeni 50 manat var. Hani? Yeni 50 manat var. Özbekçe saada tans etmelini bolýarmy? Ene şu sahnany giňeldirin haýsyzy, sahnany Hemen giňeldirin hemen päskel berýär, sahnany aýallara, video operatorlara päskel berýär, aç giňeldirin. Operator maestro goýur, bitti özek saz. Ay sağ ol ana. Şunu da şunu.
Yo, bu Azat Dağ'a düşünmändir saýaňy. Dogry mı? Azat Dağ diýä, ha şu ýazır bir kasa şerap goýan ýa, şoňa aşana 100 manat goýan ýa, şonu kim elin degirmän iste diýä, şu 100 manat şoňky diýä. Şumat düşündi, şumat. Baýyljan, on Nuri kure menden maç goňurjak ýokma den. Gel onunla. Ne? Gelneceler biz kaçsa içiyatmaya bizem. Şutan giyin eldelin. Şutan giyin eldiyaz. Gelneceler. Brad iyi de tüşaylen mümkün mata. Qıyıllar. Qıyıllar iyi de tüşyaz. İyi de tüşyaz. İyi de tüşyaz. Saqtan giyin eldiyaz. Hava aç iyi de tüşay. Gelnecelere. Ayt olama. Ne? Bir kol sadı koy ver ya, sadır şol sadı da elin degirmän içine 100 manat diýär. Studiya kamerasına da bir yer verelim kameralar ýaly. Mehriwarlar, şu kamera alýanlar destan video siz için iň owudan çykarýar. Haýyş sizin giňelde ýerini saklany. Operatorlaryň daşy adam şeklinde bolup durşy için. Haýyş sizde mümkin bolsa saklany giňelde. Gitti onna. Hani? Kim şu kara köynekli oğlan aldı mı? Ene. Bir el çarpalın. Wow. Zakuska var mı? Yo, zakuskasy içýär birinji. Aldı mı 100 manaty? Boldu mu? Yine koyanmam, pul koyam yine, ba mı? Mekan goýjak diýdi on konkurs adýan bolýar. Baýyljan. Baýly. Sağ ol. Baýly. Mekan konkurs goýjak diýdi on konkurs adýan bolýar. Mümkin bolsa orun berseň ödün çykjak. Gel. Onda sahnany opşy boşadalyň. Sahnany orta opşy boşadýas. Sahnany pon hemmemiz boşadýas. Hemmemiz ýerimize geçeceğiz. Hemmemiz. Böyle çakkan bolýas. Hökmen elbetde. Kosa bolsun aýdýasyň. Hemmemiz münasip ordamyza geçip oturmaly mehribanlary. Hani sahnany hemmemiz boşadýas. Ilişi kamera alýanlarym oturup kamera diýär. Baýyljan tenem bir teklip et şolary şeýledi. Çağaçyklarym sahnany boşadýar. Toyxanada hemme mehmanlar bir ýere jem bolan eken orda. Hawa, dogry diýär. Men pikirim edýänler baýly. Dogrydan. Şu maksadyň toýuny hemme kişi garaşyp etdim kadyn dogrydan. Heva görýän adamlar hiç wagt palatkany boşatanak, dogrydan. Dakansa palatkany boşatman. Iň sok kuş tepdiden soň 3 aýdym bar diýdi. Şol 3 aýdymda da palatkany boşatman oturallary Örejan agam bilen täşan geneje bir adama däl 5 adama soğudum ma diye. Bir adama değil, 5 adama diye. Düşünüklü Indi sahnany boşadýas. Hemmemiz boşadýas. Boşadýas. Oň ýaly bolsa bagsylar bilen kamerasylar kitbel bolýar da ordamy? Ýok, bir de hukmanlardy. Bir de mekanjam berýär, dogry Moskowski. Gowadan gelen teredim. Ada dagasy täş geldi. Hop. Şu ýaňy diýdi. Hawa. 100 manada käsen aşana goýjak diýdi. Ýene 100 manadan paýlap şu kamerasylara tamadalara berjek diýdi ýa-ni şu ada daga. Indi ol biziň özkürlüğü onu aýtmak hukmanlar. Onu özümüz alýas. Indi Baýly saklygy. Sağ ol. Baýly. Şu sahnany boşadalyň hemmemiz oturalyň haýyş edin. Men etjek konkursum bular ýaly üýüşdirýär, gyzygy bolmaýa. Şeýmemiz münasip ordamyzda oturup seretsek. Hemmemiz çağalaryp gelnejeler çağaçyklaryny ýanyňyza alyň. Haýyş edin. Haýyş. Mümkin bolsa wagt almalyň. Bir hezil edip tans edeliň, dogry dämi? Haýyn. Hani hemmemiz. Diňe operator bolan men Baýyljan galsyn. Baýyljan gel. Hawa. Bir mekan galsyn. Hani hemmemiz boşalmy? Hemmemiz oturun. Hawa men konkursumy gılan edýän. Mekanjan, teret. Maksadyň ödüne çağırıp bilmeýän, emma sen maňa 3 sany oglan çağırýan tapawy ýok. Ýaş uly bolsun, ýaş kiçi bolsun. Hatta ağalaňa çağırýan. Men baraýyn, dorda maksadyň ýanyna. Sen barýan bolsaň arkaýyn. Onu maksadyň öýtse de bolar, tapawy ýok bide. Häzir maksat 3 tane oglanyň, 3 tane dostunyň adyny aýdýar. Elbetde ýigit dostdan başga.
Ava Çünkü sondan yigit daşlar. dostu olar ýa-ýagda demen Maksat ýok sen diýip otur başyna ver. çekgenler olar. Utanjak Dün uýurjak. 4 saat dua Maksatcan otur. Maksatcan yerine otur. Baycan yer. Bolya gel. Aha, dur şu yerde. Operatorlar bir o yerde. Çağaçıklar boşa durun. Tidirek kaýşsydan. Mümkün bolýar. Çağaçıklar. Adat. Körpe. Ejenlere var. Adat diye bir atat. Şudan Hani mı? taýarmy? Endi birinji oglunyň ady Täs geldin yana baraydı am bar. Kim? Ava. Ene adat. Uwa Gel Adatcan gel. İkinci. Çakallary wagt almaly. Ana hem tansanayam ne? Bolya. Yo senden adyny aýtsaň boldy. Sendin adyny aýdy ova. Hani çakkarak men ýanymga gel Adatcan gel agam gel. Şu oturguçy çağır gelnejele. Gelneje. Canım gelneje. Parahat. Täs gel beri. Aýşsyn. Aç izaka oturun. Parahat ne? Parahat Şuda mı? gelsin. Şu mu? Parahat gel. Şudan Çağaçıklar haýşsydan Var. Haýşsydan. Aynen. O ýara oturun. Bar. Üçüncü. Aňra. Üçüncü. Kuvans. Kuwanç diye. Kuwan zamar ya. Sen kim diýdin? Şerti Bolya. täs geldi goý ya şerti. Şerti men goýan. Geneje, haýşsydan. Canım geneje, can geneje. Şu ýere geç haýşsydan. Sakna giň bolmaly men üçin. Men üçin de hem üçin giň bolmaly. Hani gelinle 3 oglan. Aha 3 oglan geldi. Endi men häzir 1 2 3 diýen 10 çeli saat diye heriňiz adama 2 oturguç alyp gelýäňiz. Alyp gelen oturguçyňyz hatara avtobus hatarda goýýaňyz. Düşünükdimi? Şagalar tüýşüňizde. Taýarmy? Saat maestro taýarmy? Hani 1 2 3 gitdi. Çakın. Çakman boş edin. Çakın. Bol çakın. Öma diş. Stop. Eli seret. Kuwanç. İşlemem gel bärak gel. Avtobus hatarda diýdim ýa-ni. Şu ýerde goý, ýana goý. Sizem öňe. Saklan boş edin, haýşsydan gyzykly bolýar. Saklan boş edin, arkaýyn oturup görün. Siz idrak diýin. İdrak. Wo. Saklan boş etmedi, etip bolmaýar konkursda. Kıyın bolýar, konkurs kıyın bolýar. Wagt köp alýar, saklanıp boş edin. Şu diktorlar haýşsydan boşadaýyn, haýş geneje sizem süýşäýin. Şu ýer boş bolmady, kıyın bolýar. Hadyr biriňe Yıkılsaňyz kıyın bolýar. Diýme mümkin şoň üçin Sen men avtobus çekildi diýdim. Stol aýla haýşsydan. hana Hawa, şeýle, aýla. Boldy. Endi Ferhat 3 oglan heriň bir hatara geç. Endi 1 2 3 diýänçem, heriňiz ýanyňyzda bir san gelneje bolsun, gyýyz bolsun tapawjy alyp gelmeli, ýanyňyzda oturma. Agam sen çykaý. 1 2 3. Taýarmy? Hadi gitdi. 1 2 3. Ýanyňy alyp gel berme, ýanyňy alyp gel. Alyp gel tapawjy. Bol. Ýanyňy alyp gel berme. Bolýar, ýanyňy alyp gel. Alyp gel ýanyňy tapawjy, alyp gel. Boldy, stop. Boldy, malaty. Boldy, men elim oýur. Yo, men elim oýur boldy. Hani, inni, baýly. Berdi sen? Berdi, ne, ýanyňda dun. Boldy. Terçikler aç aýralyň da, haýşsyň baýly kömege daýda mümkin bolsa. Aç aýralyň. Aýrlanlar biraz çyksakdan giňel daýly. Çakkan bolsa kas gowy, tans oýnaýas, tans gowy oýnaýas. Çağaçlar süýşýän. Süýş. Mekan, şu kömege daýda şular aýyrsyna haýş. Kömege et. Baýjan şu tarafa kömege da. Boldy, aýdy Agam, aç kömege şu tarafa aýyr. Süýş. Taýarmy? Syýomka etjekler, üns berin. Operator size koyup berýär. Hökmen sorda mesele yok, TikTok, YouTube problema yok. Taýarmy? Inni häzir men bir gerekli tekst okayan, şu tekstin içinde size ad berýän. Mysal üçin size kartoşka diýip lakam berýän. Düşünükli? Size pomidor diýip lakam berýän. Size hyýar diýip lakam berýän. Düşünükli? Indi men şu tekstin içinde haýsyňyzda kartoşka diýen wagtym, siz şeý diýip daşyndan aýlanyp, bäri geçýär, gelneje siz aňyra geçýär. Düşünükli aýlanyp. Indi pomidor diýende siz öňden geçip, bäri geçýär gelneje, sizem aňyra geçýär aýlan. Düşünükli? Hyýar diýende de sizem aýlanyp öňden aýlanyp gelýäňiz, aňyra geçýär, sizem beýle. Düşünüklimi? Hemmäde. Hani kartoşka aýlanya. Kartoşka diýdim, kartoşka. Dur, düşünükli bolsun Adatcan. Bir minut dur. Geç ýa-da geç. Oturgucun hökmana özüň aýlan, oturgucun hökmana geç ýa-da. Wagt almalyň, düşünjek geçsin haýşsyzdan, düşünen bolsa geçsin. Çünkü diňe özüň aýlanýar. Aç öňe tiş aýlama. Öňe tiş geneje. Öňe tiş. Saklanyp boş edin. Çünkü memede. Hani kartoşka aýlan. Gitdi. Saat goýup berýär. Otur. Dur kartoş, otur. Oturtur bir minut. Otur. Hani pomidor diýen aýlan. Aýlan sen. Dur. Bir minut, Adatcan, bir minut. Sen çykaýda, brat sen gel. Yok, bir
mı? Yok, mikrofonu değil mi? Alatcan sen çıkıp dur bir mınt. Ağam. Boldu. Hani? Yok. Kıyıd oğlan, gelin oğlan gerek. Bir mınt çıkan haýyş sizine. Bir mınt. Genece sen geç, yerine geç. Bir mınt ağam. Men yanıma gel. Yok, men yanıma gel, özüm aýtayım. Men yanıma gel, bir mınt sen dur. Rahat sen otur, sen işe tiştir. İşe tiştir. Böyle, otur bir mınt. Çağaçla depeleniyor. Haýyş sizin çağaçla depeleniyor. Son şıra olmaz. Geleceler, tüş. Hani, tayar mı? Düşünüklü memnağda. Kartoşka gitti. Kartoşka diyene aylanayan. Yine neyim için ben sana düşündürdüm ha şu vakit. Sen gelineceğimin yerine oturuyorsun. Sen beyle gidin gelineceğim anırı gidiyor. Indi. Pomidor gitti. Pomidor. Hem oldu bir agresif oldu. Sonra salat olduğunu verdidir onu. Bir mınt düşünayın bir zat diyene. Üns verin, vakt almayın. Bana dinlen. Bir mınt. Stop. Hemmemiz dımalayın. Tırne. Bir mınt adatçan haýyş dinlen. Yok adatçan. Yedim palav yedim oldu. Yok bir mınt duraydı adatçan haýyş dinlen. Şu adatçan bir mınt dur. Evet üns verin. Kartoşka diyene. Gelinece yerine geçeceksin aylanıp. Pomidor diyene. Sen gelineceğimin yerine geçeceksin. Hıyar diyene siz yerine geçeceksiniz. Aydan vaatım geçeceksiniz. Bu olmasa geçmeyin. Düşünüklü mü? Oturmalı. Hadi kartoşka gitti. Vaa. Pomidor gitti. Pomidor. Hıyar gitti. Yok bir paryatka olalım ne? Yok paryatka olalım. Akuratınca paryatka. Siz şundan aylanmayın. Şundan geç. Belki sen şundan geç. Yine. Şey deyip aylan geldim şu yere geç. Çınıklı. Sen ağlancan. Sen aylan geldim şu yere geç. Çınıklı mı? Şimdi men gerekli tekste koyan yanlış mı? Vakt alacak değil. Şoň üçin düşünükli mi? Sen pomidor oturuver ağam. Yüzüňem kızışça tuğulama. Yok, men aydan vatın tırdiýaňyz. Hani tayar mı? Şu mikrofonu oňam açyň haýyş dedin. Vakt alacak değil men. Vakt alacak değil. Diňe mekan üçin haýyş dedi doğrusa. Çağaçlar ayırıňyz. Çağaçlar arayınsaňyz da. Depelese menden görmek. Gitti. Hawa, kartoşka, pomidor, hıyar. Düşünükli? Öňden aýlanýaňyz, öňden, izdan yok, öňden. Düşünükli mi? Adyňyz tulan wagty. Gitti. Ayalym maňa bir gün bazara bar diýdi. Bazarda maňa kartoşka al diýdi. Kartoşka diýdim. Tur ýerimden kartoşka belneje beýle git. Kartoşka al diýdi. Kartoşka alyp durkan bazara bardym, görsem bir näçe kartoşkanyň towraty bar eken. Kartoşka tur. Aýlanyp gel kartoşka. Öyle değil. Aýlanyp gel. Kartoşka alıp durkan bir näçe kartoşka bar eken, menem kartoşkalaryň suratyny sorady. Nireli kartoşka diýip soradym. Kartoşka aýlan durma. Kartoşka diýip durun. Kartoşka diýip söz diýen wagt aýlanmaly. Bardym satyjy menden kartoşka aljakmysyň diýip sorady. Menem kartoşkanyň nirede we nähili öndürilen diýip soradym. Bulam aýtdy, sana Iran kartoşka, Owgan kartoşka gerekmi sorady. Menem yok, bizim bir özümüz için bir normal bir kartoşkamız ýokmy diýdim. Bulam bolýa diýdi, näçe kila kartoşka gerek diýdi. Aýlanyber kartoşka diýdim, aýlanyber. Şol aralykda gapdada biri pomidor aljak dämi diýdi. Menem sen näil diýdim, sen kartoşka pomidor goşulýarmy diýdim. Öýde tomat bara gülýär diýdim. Bolen gapdalan hıyar bilen salat edersin diýdi. Şol aralykda bolýa yer näme bolsa da men etdim pomidor bilen hıyary goşup alaýyn diýdim. Yer bolýa näme de bolsa arasynda biziň owan oglulary etdi nahar iýe, şoň üçin 5 kilo kartoşkany şeýle bir aldym. 5 kilo kartoşkany alandan soň hıyar bilen pomidor goşup berdi. Hıyar bilen pomidor goşup beren gelneje innem tuvaljak dämi diýdi. Men näme üçin tuwalaýyn diýdim. Onda diýdi hıyar bilen pomidor salat kime diýdi. Hıyar bilen pomidor. Hıyar bilen pomidor diýdi. No ladna hiç kime düşünükli däl eken, ýeri bolýar mekanjan men ýanyma gelýän. Kartoşkalar üçin el çarpýar, han kartoşkalar. Ay sağ ol. Hıyar üçin el çarpýar, hıyar üçin. Pomidor üçin el çarpýar. Endi kim ýeňdi men pikirimçe? Hıyar ýeňdim, pomidor ýeňdim, kartoşka ýeňdim. Hani kartoşka diýenler el çarpýar. Hıyar diýenler el çarpýar. Pomidor diýenler el çarpýar. Stop. Endi teret oturuşlar aýrýas. Täs geldi. Haw.
Haysı qımmat bolsa şoňa berdi ya. Ha, boldy çynykly. Mekan konkursy kim ýengen bolsa özüň aýdyn. Lakam bilen kartoşkamy? Ya pomidormy? Pomidor. Doğruyum aysam şu yerde hiç el düşünmedi hiç kaysi. Hiç kim düşünmedi. Onna kartoşka 20 manat berýän. Baha şol 2 kilo kartoşka bahady. Kartoşka 20 manat pul bayragyny ber. 20 manat. 1 manat. Size hiç kilo düşünüp bolmady. Enne toýdan etip bol hatkan düşünüp bolar. 20 manat. 10 manatdan paýlaşýaňyz da köp däldi. Endi xiyar üçin 10 manat ber. Xiyar üçin 10 manatlar bahasy şol ödi. Xiyar üçin 10 manat. Pomidor üçün yine 10 manat berýän. Inden baýly. Wefa pejans taýarmy? Zemin studiýan aýdym satyp barý. Tans oýnaýas. Taýarmy? 1 manat täs geldi. 1 manat tans oýnaýasyny. Hawa. Şu ýerde tort kesip şampanatsa gitjek diýip duran mehmanlar bar. Şoň üçin häzir ilka klassdaşlary süýjürük tortuna çykmaly. Ondan sonra gudaly mehmanlaram süýjürük tortuna çykmaly. Häzirlikçe hemme jämydy münasip ordamyza geçip oturýas. Konkurs häzir süýjürük tortundan sonra dowam edýär. Bolýarmy? Evet, yok konkurs yok. Indi ýene şu ýerde bir zat ýatlamaly. Diňe ene atany, agaýyn garnaşlar däl. Eje bilen dädäni süýjürük tortunun başyna teklip edýäs. Dogry dämi? Häzir Kosabotyna diýäs, münasip ordamyza geçýän oturulýan dawaramyzyň ahyrynda şeýle toýmadyň şaýady bolmaňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Hemme klassdaşlary, kärdeşleri süýjürük tortuna çykmaly. Maqsadçan senem gelin alyp saxtamyza gelseň süýjürük tortuny kesmeňizi haýyş edýäs. Obadan toýly gününe ajaýyp süýjürükleri siziň bilen dowam edýäs. Klassdaşlary, kärdeşleri. Şagaçyklaram aýryp mümkin bolsa tortuň ýanyna barýarlar. Diňe eje bilen dädäni çağırmaly. Agaýyn garnaşlary ajratynlykda bar. Klassdaşlary, işlärleriňizde açyk bolsun, dawaramyza gatnaşýan hemme gudaly mehmanlarymyza gelmeli. Toýmyza gatnaşýan hemme gudalary obadan toýly günde hemmeňizi uly hormat bilen süýjürük tortuna çağırýas. Klassdaşlary, kärdeşleri, hemme gudaly mehmanlarymyza gelip bermeli. Obadan toýly günde ýaşlaryň ýanyna jem bolsak, ajaýyp süýjülüklerim siz mehribanlar bilen dowam etsek. Şeýle bir tiz geçýär günlerdir hepde ummanyna ýüzüp ýörkäk ýaşsagyň. Edil dünýalydy üçüp mektepde sanal ýany gündülükde beýäşigiň. Edil dünýalydy soňgujan güni. Birek-biremize gowşurup güli, hoşlaşmaz hem çyğzaran gözleri, ardu aydınlarymyz ýaň ýalydy. Hormat oňan kärdeşlerim melmeli, hemme kärdeşleri, klassdaşlary, gudaly mehmanlary sizem gelmez haýyş edýäs. Gülşat geliniň ýüregine ýakyn dogan arnaşlary hemme boýdaşlary, umumyň aýdanda hemme gudaly mehmanlara gelmez haýyş edýäs. Owadan toýly günü ajaýyp süýjürükler siziň bilen dowam edýäs. Işdalaryňyz, şähtiňiz açyk bolsun. Ýyza galman has bir öňe de gitmän. Ýaşaber hiç kimiň minnetin çekmän. Dost tutunjak bolsaň juda howlukman, öňürde şol kişi belent bolmaly. Alebedir bu durmuşdun dogrusy. Kimiň algysy bar, kimiň bergisi. Iň ajaýyp duýgularyň birisi bilýäňiz menäme? Uyat bolmaly. Gökden inip dursa ähli geregiň, gadry bilinirmi? Duýuň çöregiň. Kadadan kanundan çykybereniň elbetde öňünde böwet bolmaly. Yürekler küýse ýar mydama merti, özüňe tana ilden öňürti. Adam bolmaklygyň iň gowy şerti yüreginde ýaxşy niýet bolmaly. Menziller ýeňildäl, sinaglar çetin. Büdüremesin, agyr ýollarda atyň. Dünýädäki iki sany äpetiň birisi üçin biri galat bolmaly. Klassdaşlar, kärdeşler, gudaly mehmanlar işlärleriňiz açyk bolsun. Elmidama gahrman arka damydyň saýasyny, arka dagly serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle obodun ýurduny, asuda asmanymyzy, paragat watanymyzy şeýle toýly günlerde diýdarlaşmak siz mehribanlar hemmeňize
Miyeser etsin, canına sağ olsun. Ine destan videoň bir neme şatyksany. Biriň bärgel men haşy diýäside füýjürük tortu bilen dowam edbermeli. Häzir ýürüýte Rossiýa döwletine halat zähmet çekýän agzybir maşgalan hormatlanýan giýowsy dayanç internet ulgamy arkaly ýaşdyrmada howadan ardyp ýollamak isleýär. Mümkin bolsa dayanç gutda ber. Ay paket koyun. Aytammalı daim. Yaşta bakıyorum. İnnekele oltayın oturmak niyeti. Bakıyorum. Kolay edime koyduk paralı. Elmaya uçtun. Kosa bolsun edýär. Dayanşan üçin bir el çarpalyň özi dawaramyda gelbilmesede iň ajaýyp ardulary mehriban ýaşdyrmyň şany ýolady. Dayanjyňam sagaman agzybir maşgalasyna gelip gowuşmagyny tüýsürimizden ardu edýäsini. Budaly mehmanlar işlerlerine açyk bolsun, hylasaçlary, kardaşlary arkaýyny füýjürük tortu bilen dowam edbermeli. Adatinle dawaramyza gatnaşýan maksadyň hemme agalary, gelnejeleri, hemme ejekeleri, dogonlary, daýdaýdylary, hemme ýegandary çykanlary, umumyň aýdanda toýumyza gatnaşýan hemme dogon garnaşlary, hemme owadoş goňşulary aýratynda mehriban kıwlasyny, käbesini uly sarpa bilen ýaşdyrmyň ýanyna füýjürük tortuna gelmeňizi haşy edýäs. Hormatlanýan dogon garnaşlary, owadoş goňşulary, dosýarlary gelmegi haşy edýäs. Adatyn hormat bilen bolsa, maksadyň mehriban kıwlasyny, mehriban käbesini, ýagny örejan agmydy, täşan gelnejemizi uly sarpa bilen, uly hormat bilen füýjürük tortunu ýaşdyrmyň ýanyna çagyrýas. Seniň üçin bagyt näme diýseleri, men üçin özünden geçen diýerdim. Kim ol, beýle insan barmy diýseler, elbetde bar, ol men ejem diýerdim. Ömrüňde solmajak güller diýseler, ejem bilen geçen günlüm diýerdim. Ömrüňde iň hezil günlüň diýseler, daýy pikirler men ýene gaýtalap ejem diýerdim. Bagyt diýilen zadyň barlygy owol ahyrdan çyn bolsa, inan bagtyň daş ýardygy ýanyňda ejeň bolsa, oglan çağın bir deň duşuň oýunjagyny güjeňlese, menne ýok diýip çypma gaşyň alyp berer dädeň bolsa, toýuňda da ýasyňda da jan koýarlyň jem bolsa, şolaň arasynda näkilip ýanyňda ejeň bolsa, aladalar hemme yeter, käte ýüzüň çaň bolsa, özü süpürler gider, ýanyna bar, ejeň bolsa. Diliňdeki şükür towaň, işiň ilerläp oň bolsa, razydyr senden käbäň, barlap göräý, ejeň bolsa. Biçak hormat goýuň ene diýdiler, ady dillerimizde sena diýdiler, ýekeje gedek ýykmaklyk enäniň göwnün ömür geçilmejek günä diýdiler. Daglary, baglary bedeýän guşlar, gelse-de her näçe tomuslar gışlary, enesiniň ýasan köwürtgesini hiç kaçan, hiç mahal unutmamışlar. Siz sözlesem akyldaryň adyndan şunu hiç kim çykarmasyn ýadyndan. Dünýäň ähli gözellikleri döreýändir gün şöklesi bilen eneň süýdünden. Eneň gezip ýörkä ýeriň ýüzünde ýa-da barabardyr kışyň howasy. Dogadan em tapdym diýýän bar bolsa, megerem şol doga eneň dogasy. Atana sylamak, halka sylamak mehri köpdür, şonça gazabam köpdür. Käýap sapak bersin, söýüp öwresin, atanyň mektebi çyryksiz mektep. Hormatlanýan dogan arnaşlary, mehriban watandaşlar, hormatly ýerleşleri, mehriban mehmanlar, ýene bir ýol hemeňde işleriniz şähertiňizde açyk bolsun ýas. Saparawlaryňam maşgalasynda toýuňyzyň dowamaty dowam bolsun, maksatçan alan geliniň bilen bir ömür bagtly ýaşamaňyzy beýik bir bardan bedelbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň.
huşdan, dilden galyp bir gözsüz. Sana bakıp durun, sedasız sessiz. Hava bakıp durun, yeke göz bilen. Iqbal, şeyle sahi bolsa biz bilen. Yağni, maňa eçilse 100 göz. Şolan hiç haysam, senden özgäni görmez. Ey gözler umman, sözü durdana. Uyanım, uyjogum sensin. Sende gül özünü aşka pervanı, sayanım, sayjagım sensin. Bilbil aşık bolsa, bağdaki gülü. Görmese dönürmüş, her günü yıla. Bağtın aklı vasın sen bilen bile, geyyanim, geyjagım sensin. Mehriban vatandaşları, hurmatly mehmanları, mehriban iyileşleri, aydym saza, tansa, toyu, yadama yok. Emma wagtam saklap bolanok, şonuň üçin dabaramyzy şullukda jemleýäs. Dabaramyza gatnaşan hemme mehmanlary, toyda hyzmat eden yigit gyýlary, video aparatorymyzy Destan Video Studiosyny meşhur aýdymçymyz Wepa Pirjanow we onuň sadanlarlar toporuny aýratynda Gözöl göçme toy mekanynyň agdy bir işgärlerine köp minnetdarçylyk bildirmek üçin umuman aýdanda dabaramyzy resmi taýdan jemläp bermek üçin hormatlanýan beşim agymyzy uly hormat bilen uly sarpa bilen sahnamyzyň merkezine görmek isleýär silbeti. Dabaramyzyň ahyrynda mehriban ýaşlarymyza obodan ardy ýolasaňyz dabaramyzym resmi taýdan jemläp berýärsiňiz diýip haýyş edýäs. Hormatlanýan beşim aga gelaýyn. Dabaramyzyň ahyrynda jemleji gowardylar ýaşlaryň şanyna. Şol sanda elbette alyp barjymyz baýyldan ýyf üçin hem köp fawasyny aýtyp berseňiz. Awalın Örjana Hurmatly awal şugun ultoy uldawara o gelengeliň aýagy düşdün Mansatjan goşa ogluň bolsun golaň saçly gyzyň bolsun hormatly başlamyza da sag bolsun aýdyp küçtepdi tamadamyza da sag bolsun Allah ýalkasyn gözel salonyda hemmeňize Allah ýalkasyn oturjagyňyza çay ýatjagyňyza jaý başlara da küçtepdi. Köp sag bolun. Basmaga. Burmun gel. Adada. Yo menem tamada däl maksadyň dosty. Jan ýaly bile işleşdik. Görmedik günümizem ýok. Bale. Aga. Bular aktýar. Hawamy? Bil gowadag. Menem gowadag. Gowadagyň birinji ady. Bayrak bermeli. Kim bilýär? Gowadagyň birinji ady. Yok. Selman kolhoz. Bilen ağa. Näme üçin? Ho sen gowwadagly bolup näme üçin bilmeň? Kalinski. Yok. Leninski. Gowwadagyň birinji adyna 100 manat sowrak. Bilýärmi ama şu Yok, ho, owasyny diýemek. Gowwadag etrap. Kim gowwadag etrap 100 manat sowgat. Birinji ady. Gowwadagyň birinji ady gowwadag däl. Halatçan. Bizem bu wagty yok. Ýöne gowwadagyň birinji ady. Basmaga. Yok. Yok. Basmaga bergel. Halatçan. Hey, gowwada basmaga bergel. Birinji ady näme? Yılalı diýerler. Halatçan. Mikrofon yap. Yok. Sowgat wa 100 manat. Gowwadagyň birinji ady. Telman raýon diýe. Yok. Yok diýe. Yok. Bolýa. Birinji ady o däl. Bolýa Halatçan. O konkursyny hiç kim bilmeýär kadyn. Bilýär. Ýaşlar garaşdyrmaly mümkin bolsa haýyş Ho, edin. basmaga sen Başmagan bilmeýär. Mümkin bolsa mikrofon berseňiz. Kösa Sağ ol, bolsun sağ ol. aýdýar. Mehriban iyileşdir Baýly. eýdi adamlary dabaramyzyň ahyrynda Baýly. kuş tepdiğin aslında ovadan yağıştırmada Baýly. bağıt yol ardı edýäs. Baýly. Ýene de şeýle ajaýyp toýlarda görüşýänçek hoş sag bolun, Baýly. saglykda görüşelim. Ýaşdyr bağıt. Dogry aýdýan, emma şu ýerde Maksatjan bilen gelinde ýanymyza seçmegini haýyş edýäs. Güldiň makdabyny ýerine ýetirmeli diýe. Maksatjan, gelin bilen gel.
Yok. Häzir seret şeýerde bir zat diýdiler de. Durmuşa çıkmadık kıyıklar, öýlenmedik oğlunlar dedi. Yani kulağıma çalım çaktı, öýlenenlerem bolsa ya durmuşunu närdalaram bolsa geçip bilýärler elletde genlejem ya ağamdan karşı bolmak ýagdaýynda. Ya hokmanlar. Bolýar brat, hokmanlar. Hani maksatçan, şu suraty düşýärler, açyk goşudaryň ýaşlarymyzy almalyň, wagt almalyň, haýyşsyzdan. Yaşlarımız boşa daýaryň, wagt almalyň, haýyşsyzdan mümkin boldugyça. Mehribanlar. Yaşlarımızı koy verelim, suratı düşelim, sonra arkayın. Täsel, daha küstep dönen ştak geldiler, otan zıgnır yas, bolýarmy? Hemme jämiz küstep yas, yaşlar bagty bolsun. Odan yaşlarymyza ak ýolardy ederiz. Yaşlar bagty bolsun. Canım toyunna göğünleriye hoşalin başalina başlalin üstüp mene başlalin maksat canım toyunna göğünleriye hoşalin yalle yalle canım canalle yalle yalle canım Maksatçan sana geldin alıp biraz bär düşmez haş ediyes. Ne hememiz ünsüňizi biraz bär çekmez haş ediyes mehribanlara. Maksadın Russiya döwletine halat zähmet çekýän mehriban inisi Ahmet Şumat telefon arkaly ýaşlara arzuw ýolamak istýär. Dogrydan Ahmetden şuňady. Ýa-da batıl, başyaşa. Bilerin zalmady işlerinde girmişim, üstünlük arzuw edin. Bunu öyle bakıyorum, barkınların için yamanlarım. Özümden zaten kendi anahtarlarım. Onları yokladım. Konuştuğum etkilerim bırak. Ahmet üçün bir el çarpaylyň onna. Kısa bolsun aýdýasyny, Gülzanmak däwrini ýerine ýetirýäs. Ýaşlaryň arka tarafyna öýlenmedik ýigitler durmuşa çykmadyk gyýlary üçmeli göreliňini. Kimin toýuna sowmak Wepa Pirjanow Destan Studio maňa täs geldi. Üçümizde nesip ederka. Ýaşlara da häzir Gülçemene kalsak, ýaşlara arka tarafa Gülzanlar almadyň ýasmya. Gül ýok bolsa almadyň aýly. Yok, gülüm bar. Sebäbi maksadın gülü ýanynda. Şoň üçin zyngasy gelenak. Dogry dämi? Üçdiýler azyň ýas, taýynmy? 1 2 3. Ýok, osus planamasan Gülzan jakda aldy. Yok. Bollus eline gül şol. Ýa-ni diýdim ha, maksadın gülü ýanynda näme gerek olmagyň? Dogry dämi? Garaşmalyň, Gülzan ýas. Usyo. Eşi öýlenenlerim aýrylmaly haýyşydan gelejem gözü gyzartyp seretdi bäri. 2. Maksatçan zyňyas gülü. 3. Baýly. Ve zıngmanyň sebäbi ýok. Sebäbi maksat 3 eçeli halan ok. Daway onda birden 9 eçeli sanaly. Bolýar? Birden 9 eçeli. Hani maksat en gowurýan sanynyň ýa birden 9 eçeli sanaýan. 1 2 3 4 5
6, 7, молодцы! Bravo! Yaşar bak bu. Kuş depiyas. Ovadan yaşlar baktı olsun. Ay malatsi. Yaşar baktı olsun, nasıl şans gerek. Söyle, nasıl şans baktı olsun. Kapıyla toy dikmeyelim.
Vay malası, bravo, köp, sağ olun. Yürü arkadaşlar, onun için mekan canı için. Cemre Cahil sağlar. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташки. Я подарю вам сердце ты, навсегда сердце ты. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые океаны. Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь дарит женщинам цветы настоящие мужчины. Oyunuza toy deyip baralım, toylar kutlu olsun yaşar.